içen ýalydyr. Ýaman ýagşa ýoldaş bolsa, awulyk içen ýalydyr. Aýrylabilse awusy, içenden öçen ýalydyr. Adam şerm etmez rişinden, gorkar ýatanda düýşünden. Eýýama baksam işinden, bu köňlüm geçen ýalydyr. Bedasyl ykbaly ýörmek, öýsüz eline mal girmek, akmaga syryňy bermek, öz aýbyň açan ýalydyr. Ötdi ömrüň, dünýä seýliň, Hak ýoluna bagla biliň, Agzy ala bolan iliň, Döwleti gaçan ýalydyr. Mähekdir syryny gizlän, Akyldyr iş soňuny gözlän, Gepin tapyp, ýagşy sözlän, Misli dür saçan ýalydyr. Ärden gitse ygtybarlar, Sowar ondan dost-ýarlar, Hünärli, ykbally ärler Mal-u pul öwjän ýalydyr. Magtymguly, yllatly göz, Haraba döner degse duz, Märekede Bir jaýsyz söz çermenip ýalydyr. Iň soňky setirdäki bir söz golýazmalarda ýok.